Yurdumuza siyahat edilin. Durly etraplardaki şiveler bilen tanışalın. Halaç, Kerki, Garavek, Kojanbad etraplary. Onda ha bolýar ol. Suda bolýarmy? Atan uyinimi? Mana börlerem Kerki. Aşna ne diýoň a? Etdiýän oglanlar bara. Köýtende oňalak, şoňalak bolaýsyn. Muňalak bolem. Sakar bilen sayat etraby. Akka oňatmysyňyz? Geleňizmi? Janym akkam diýenay. Haýyşay. Çärjö. Kıysaňa nimşe etdiňe? Anaka emes, koýuňe. Özüňizem ýakşykine eken. Hazır öldüremen seni. Toba. Muňa karaň, darganata gaz olacak. Gidýäkmi, görýäkmi, bilen akmy? Boldum saz. Yak, bar yak, gidýäk, palawy yak. Daşawuz diýen etmeýän, diýen bermeýän. Gelýän gelmeýän. Balkan gel ağa, koy ağa, gafyny yapağa, gavmy? Vay gavdygyny. Mazzaly. Ballinem gavmy? Hava, ballimem gavy. Mary. Gün.